Hemen salam. Bugün abzorda hiç bakasını yitirmeyen legendarny maşinanyň biri Camry 2005, ýagny 30-njy kuzov. Biziň dilimizde aýdamyzda bolsa Dut Camry. Bu kuzovda 2002-2005 ýyllar aralygyna gelýänler oglanlar. 3 motorda gelýär. 2-4, 3-lük, 3-3-lükde gelýänler. 3-3-lügi sportivny, C diýerler, S diýerler. Näme udobny, şoňa görä. Bizde bu full oglanlar, ýagny XL komplektasiýada, mundan başga da mata salonu vardır, 3-lüğün mata salonu vardır, 2-4-lüğün mata salonu vardır. Son lüklusu vardır, lüksuzu vardır. Bizde polnu full ile başkaça köpsi aýdama polnu full diýen zat ýok. Full diýmel asly diýip ýöne marda bayramarla polnu fullum diýerler. Türkmenistan başga vilayetlerinde de diýerler mi kaýdyp pikir edýär. Ýazyn aşakdan. Siziň owaňyzda, şäheriňizde de polnu full diýerlermi XL komplектasiýa. Zavodskoy mebel salon gelýänler fullu. Ýöne şöhrüni öňki es çalyşypdyr. Bäri mebel bolmalylar, bäri başgaça bolmaly. Na bäriniň original zavodskoy mebeli bärini soň goýupdyrlar. Lüboy bir maşyny abzor edemde bahasyny soraýarlar. Dut Camry'ň bahasy şu wagt bizde Türkmenistan içinde 5,5 ming dollardan başlaýar. Komplektatsiýa we ýagdaýyna görä 10 ming dollar çeni gidýändir. 10 ming dollar diýip berenler, amma ina şungalyk full hiç ildigim ýok. Motor korobka arasynda gowy saklananlar bolýar, öýüne galyp zat edip ýene urzatdyr. Ana şolara 10 ming dollar çen gidýän rowlanlar baha. Edil bu maşynyň bahasam primerna şoňa bar berýär ýöne 8600 şeýle 9000 ýakynlasa eti ber goýar. Bu dost oglanyň maşyny asla satlyk däl ýöne birden gyzykly bolsa size men aşakda nomerym goýjak, menden habarlaşyň. Edil şu maşyn gyzykly bolsa satlyk goýar, etinden alyp. Ýöne men ödüm 10 ming dollar Dut Camry bermezdim. Ýyly täze zat alardım 10 ming dollara. Atak 7-8 maksimum bersem berer, ýöne ondan gymmat bermezdim. Bu da ýene men öz pikirim. Siz isteseňiz radylaşýaňyz, isteseňiz radyolaşmaýaňyz. Radyolaşsaňyzam, radyolaşmasaňyzam kommentariýa ýürükde siz üçin açyk girin, ýazyň öz pikirleriňizi. Bärde biziň korobkamyz ýykma gelýändir. Arka sideniýalaryny görkezeýin. Men şu maşyn polnu full bolsa gower, ýani koja salon, podograf, vilçeliýatsa, hemme zat bolsa gower ýani ýöne bahada şoňa gymmat bolýar. Ýygyna oturmak oglanlar beň boýuma uzyň bilýäňiz. Ýygyna oturmak udobny. Ýöne şunu 3 sol oturýaňa. Gateretni udobny. Gateret kim näme diýse diýersin. Dut Camry'de oturup aşgabada da ýetip gördüm, lewaba da ýetip gördüm. 3 sol oturýaňa, aýagyň guraýa şu ortada oturan. Atak 3 adam sığýar şäher üçin normal. Ýöne dalny ýoly 3 sol gitmeliler munda. Bärde men akry tukurum. Sideniýalaryň sastaýanýasyny özüňiz görýäňiz oglanlar. Zavodskoy, bu sertkazyk ýöne dakandan owadanlyk üçin atak takyp süremzok. Arasaca saklanıpdyr. Öz ýyl üçin gaty gowy sideniýalaryň sastaýanýasy, öňkü sideniýalaryň edil şoňýalyk gaty gowy assyjytly oglanlar. Maşynyňyza hökman goýun. Bilemok kimiň kompaniýasy, kimiň firmasy, ýöne ýse gaty gowy. Priýatnja ýa свежа. Lüň ýapyşy. Näme funksiýalar bar diýip soraýanlar üçin bärde ütköşük bir funksiýa ýok. Maşyna minniň, sürdüň, gitdiň, işleň etdiň, geldiň. Ol täze çykan maşynlar ýalyk däller. Bir podograf sideniýa bar. Ana şeýle işledýäs, podograf sideniýa. Bärde rulla
aydım hayalajan gataltyan klimat kontrol va bolly start stop'um yok. Yani açarda otlanıyor. Otlan şunam görkezäýliň size. Bolly 3 köşük funksiýa da yok berde. Adaşan şu monitoram zawod koyda, son koydan. Sürk görýärsiňmi? Eň esasy adam howpsuzlygy bolanlar, ýadyňyzdan çykarmaň remendakmany. Iminna üçlük motorun görüşüne hiç söz yoktur olanlar. Nolan 100 çenli 9 sekund primerna yanlış bilen sebebi 8-9 aralygyna gorkaýardy. Ýöne biz berde barlap bilen dokynansak da sebebi 100'e çıkarmak bolan 60'a çenli. Häzir nolan 60'a hokman biz barlar. Maşinin yumşaklığı var da bu maşini näçe öwsen öw bermeli. Dogry maýdan eri we sada aýtyp biljek gel. Sebebi ýyllarça bize gowy we paly bolup hyzmat etdi maşin. Motor, korobka hiç podvodit etmedi, ýolla goýmady. Kän takırdysı, tukurdysı ýok. Şoňa görä bizde bu maşin gowurýarlar, şoňa görä ýanky bahan diýerler. Köpüsi 18-20 kamerlar var, täze çykan şolar alanynan dut kamer alan gowurýarlar. O üçinem gowy aşağı degen o gumo ýerinde de bolýar, o daqlar mellega da sürýär da patroda sürýärler maşiny. Şolar üçin gowulýar. Şoňa görä spros bolan sebäpli maşyny gymmat baha diýerler. Hemem döwrenok iň esasy adam. Zapçasam arzan, zatardandır zapçasy. Şu ýerde zapça satýan magazinler reklam edip bilerdik kolun. Sponsor bolmadylar da, gynansak da. Inni nollan 60'a çen çıkaralyň olanlar gönje ýol şäherimize gönje ýol bar. Göreli nollan 60'a çen näçe sekundda çykýar. Näçe sekundda? Tanamadım. 5 sekunddur da başlaýar. 1 2 3 4 5 oşa 5. 5 sekundda nollan 60'a çen çykýar. Yürüyüşüne söz yok. İminne şu dut kemrin üçlü gowdur olanlar. Üçlük alın. Üçlük gatı gowy. Alsaňyz hökmat urat üçlük ýa-da 3 üçlük. 3 üçlük hem bahasy biraz gymmadrak gelýär-de sostaýanyasyna görä. Iň arzany L prostoy we 2-4lük arzan gelýändir. Gatardan gelýär. Üçlükler biraz gymmadrak bolýar. Razворотно da söz yok şu maşynyň. Üç üçlükler has goýýarýamyndan ýöne üçlüğünü has goýýarlar. Motorunyň kaçystwasy üçlük has goýýarlar üçlükden. Onam sürp berenler aýtdy da has gowy düşünýänler we ustalar we on men toşna bilemok dogry maýdan üçlük gowmy, üçlük gowmy motorunyň kaçystwasyna onu siz ýazyn kommentariýada bilýänler. Ýöne aýdýan bolsalar значит çynlar sebäp köpüsi bilýär. Şoň üçin üçlüğün hyrdar gatkendir. Hem üçlük motoruň üçlük we XL köp ulu adamlar köp üçlük XL alanlaryny gowurýarlar, üçlük C alanlaryndan. Sebäp o C maladyojny da bolu. Ýoluň takır tukur ýerlerine sürjek, özüňizne görýäňiz, nähilek, yumşak, bolsa takır tukur ýerde haýalam däl gas sürýän. Yumşaklygyna söz ýok maşynyň. Hiç şeýle. Ýol tutuculugy elbetde BMW, Mercedes-de bu çapışma üçin ýa oňal gapdallykkan bir ýerler aýlap, taýdap sürmek üçin edilenler öň widusy sredni komfortna diýip baha bereliň muňa. Ýa-ki aýdyşmaly bahasyna da serediň oglanlar. Bu premium klass maşyn däldir. Sredni budjetli maşyn, ýagny her bir adamyň 50 ýeter ýaly. Şoňa görä-de ýol tutuculugy, tormuz tutuculugy hemme zat şoňa görä edilen. Ýagny aýtjak bolýan adam näme? Bahasyna degen maşyn. Stut Camryň bahasyna degen. Ýöne wizaň başyna aýdyşmaýarlar. Men şu wagt Dut Camry $7,000 köp puly, köp diýip pikir edýän. Bu ýene men diňe öz pikirimdir. $7,000 gymmat bolsa. Maksimum ýene 1000 goşsam 8,000 gater bir idealny bolsa, edil şuňalyk idealny bolsa, onu pikirlenerdim. Atak 10,000'e varıp men
ýyly täze zat alan gowerýar. Ana şuňalak sürülşi, ýörüşi, dutkem barda näçe öňden öňgermeli sebäbi kiçik wagtda ýazmyşa şu maşyny arzu edýärdik. O adam diňe baýlar sürýärdi başda gelende. Bu maşynyň sprosy gatken olanlar. Spros gatken bu maşyna. Biz maşyn sowdasyny edemizde de görýär. Dutkem barmy, go dutkem barmy, üçlük full ödem şu üçlük fullnyň sprosy gatken. Gatken adam sorýar. Edil babyçka bilen deňleşdirip bilýär şu sprosyny. Inni maşyn barada aýratyn bir pikrim nähili. Wagtynda degýärmi? Men şu maşyn alardymmy? Şo sorag her wizada berilýär. Men özüme de berýän sorag maşyn alamdy. Maşyn öz bahasyna degýär. Ýan gaýtışmaýarlar 7.000 üçenni, 8.000 üçenni maksimum men berip alardym. Öz bahasyna degýär. Nadёжныmy? Nadёжny. Yumşakmy? Yumşak. Ýöne dalny ýola gidemde ýygyna 3 olup oturduk. Aýym guratdy. Ýygyna 3 olup oturmaň. İkisini iki bol oturýan gül ýalak. Elbetde avalon ýaly yumşak däller. Dut avalon bulardan yumşak gelýänler. 90 avalonlar, dut avalonlar bulardan yumşak gelýär. Alardym şu maşyn. Egerde pulum şuňa ýetjän bolsa, sredni budjetde men maşyn gözlän bolsam, elbetde dut kemri alardym. O odonnuğuna söz yok. Mun vide men liçna öz göwnüme ýaraya, gaterwet göwnüme ýaraya. Dut kemriň fanatlary ýazyňa sakda. Sizem şu aşykmyşyň wit çarşyny şu gattarlan seredýäňiz. Bir ogadonja bir zat bolup dur da abzorda da görersiňiz. Aylap aldym da adasyndan özüňiz görersiňiz. Hökman ýazyň dut kemriň fanatlary göwnüme ýarayam şuň wide dut kemriň. Babyçka dut kemra men aşyklygymy bilýäňiz. Şoň üçin kän bu maşyn bardy elbet zat aýtmaýan. Elbet zat aýdara da zat ýok. Şu maşyn bardy elbet ýazyň siz komentariyada maşynyň nämes kim? Nämes elbet. Imini bu maşyna seredip aýtmaň. Op şu dut kemra seredip aýdym. Düşünüňiz. Imini bu maşynyň abzory belki bu badyr ojuk-bujuk zatlar, koçuk-moçuklar da imini dut kemra barada aýdyň. Babyçka ýazypdyr biri içiniň ruçkalar çalp döwülýär diýip. Soň daşky ruçkalar, içki ruçkalar çalp döwülýär diýip. Dogry aýtdyňyz. Babyçkada içki we daşky ruçkalar çalp döwülük bolýar. Soň üçin bärde näme kemi bar? Siz komentariyada hökman ýazyň. Men kemini bilemok. Babyçkan şol ruçkalarynyň çalp döwülýärini bilýärdim. Men ýöne şonu aýtmak ýatdan çykdy. Şuňalak abzor olanlar. Maşyn göwnüňizde ýaran bolsa, aşakda meňle habarlaşyp bilýäňiz, satyp bilýäs edil şu maşyn göwnüňizde ýaran bolsa, başga maşyn isteseňiz almak, başga da maşynlar bar, arkaň meňle jaňlaşyp bilýäňiz. Daşary ýurtdaklar Türkmenistana öýüňize dastap etme hyzmaty bardyr. Hiç bir problem ýok. Ondan daşaram kopartdan maşyn alyp berýäs, Amerikan auksionlaryndan alyp berýäs, Dubaydan alyp berýäs. O da problem ýok. Aşakda WhatsApp nomeri hemme zat bar, arkaň habarlaşyň. Instagramma patpisat edin, Instagramma madyr oglanlar. Hökman suratda da like, komentariýa agza bolun. Has ösürölün kanaly we şoňa görä has kontent çekelim. Şu maşyny arzu edýänler her biriňize nesip etsin dut kemri almak. Iň esasy adam jaňy sag bolsun.